Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulihil emin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme veffiqni li beyani ma yahtacul hadirun ileyh ve ma yasluhu ahvalahum. La es'elukum aleyhi ecra. İn ecriye illa ala rabbil alemin. İlahi ente maksuduna ve ridâke metlubuna fe'atina kullana mehabbeteke ve ma'rifetek. Sohbet yaxşıdır. Adam bolsaň kulak koygun övgüde. Adam bolsaň kulak koygun övgüde mollalar yanında sohbet yaxşıdır. Atarman, çafarman, algır yigide yeri gelse bir muravvat yaxşıdır. Evre güýçli, perwan, yigit atmada, çapmada şu form algır da bolsa setem etmeli, zor aytmaly, yeri gelse bir yaxşylyk etmeli, muravvat etmelidir. Hemra bolup oturmagyn pis bile teleke yoldaş bilen boka degsen peynin dolar is bile gowher daşyn yüzüp etsen mis bile kımmat eksilmez hurmat yaxşıdır. Zenhar kastetmegin idigin nana gowunun da hayrı gowunun hayrı bağla sıdkın imana hiç adar vermegin bir musulmana oğru erden bir doğru it yaxşıdır. Keşke adam bu dünyaga gelmese gelenden soň ömür ölse görse ölmese ellen gelen iş, hayır işim bolmasa göngül içre yaxşı niyet yaxşıdır. Mahtum oli niçik geçte rozegar haqqa şükret barma namerden har yok devletten yigdir bolsa bir hüner mün hünerden zerre devlet yaxşıdır. Hudaý Taala bi mahtum oli şana da cezayı hayır versin. Ve barsamyzyň da etýän taat ibadetlerimizi we hayrat ihsanatlarymyzy we din diyanat ýoluna çekýän zähmetlerimizi öz adamatly dergahyna kabul we makbul eylesin. We hemmemize yaxşylaryň hurmatyna we şunyala gaw jeleseleň hurmatyna hemmemiziň günahlarymyzy magfiret edip afw edip de iki dünýä saadat we iki dünýä gönenmek we iki dünýä felah bersin. Gelelim mübarek tefsirimize. Geçen haftede Sure-i Felak'ın 5-nji ayeti, ilk ahirki ayet galypdy. İnşallah öňçek şoň tefsirini, terjüme we tefsirini aýdyp da eşdirelim. İnşallah Sure-i İhlasy ondan sonra aýdyp da eşdirer. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min şerri hasidin iza hasad. Bu suranyň başynda Hudaý Taala peygamberimize emretdi ki: "Kul a'udhu bi rabbil falaq." Aysen ey Muhammed sallallahu taala aleyhi ve sellem, "A'udhu bi rabbil falaq." Men daňyň eýesi bilen, yani Hudaý Taalaga panah talep etýänini de aýt. Onun bir näse zatlary sanydy ki geçen hafta aýtdyk. Ahirki we 4-nji ve min şerri hasidin iza hasad. Ve hasudun şerrinden her wagtki hesadet etse, hasudçylyk etse, ya türkmençe aýtsa, görebiň şerrinden her wagtki görepçilik etse. Musulman dogallar, görepçilik, hesadet bir fe'li haram, bir günah we masiyetdir. Senin dogonuň, ya hemsaýaň, dostuň, ya hulasa boýdaşyň gelýe işi oňa goty, mal garasy köfeli goty, Hudaý Taala bereket beripdir. Ýa medresede gawn nomraly alýa, ya gawn Qur'an tilawat edip bilýä, sen şoňa içgaralyk etmeliler, görepçilik etmeliler, hesadet etmeliler ki hesadet we görepçilik bir haram işlerden, haram figillerden, günah-ı kebire bolýar. Onun Hudaý Taala da peygamberimize aýdypdyr, sen Rabbul Falaq bolan Hudaý Taalaga gorun gel şondan panah talep et. Nämeden? Min şerri hasidin iza hasad. Şol görepçilik
görüp etýän adam görüpçilik eden wagtynda şonuň şerrinden panah talep etdikdir. Bu görüpçilik diýen işi, hesadat diýen iş öňçek asmanyna İblis aleyhillâne şeytan şondan näni dörüye hesadat diýende. Wagtyki Hudaý Taala Adam peýgamberi yaradandan sonra ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam tamamen melaikeleri emretdiýär ki gelin şuna secdeye ihtiramı edin diye. Hemme melaikeler däni secde etdiýärler Adam aleyhissalama. Amma şol iblis hasudçylyk etdiýär, görüpçilik etdiýär. Näme diýär? Men otdan yaradyldım, gelip bir kumdan, palçykdan yaradylan zada men ibadet etmelim diýär. Şoňa secde etmelim, şoňa ihtiram goýmalym men diýär. İhtiram secdeni etmelim diýip, şonuň däni Hudaý Taalaň şoňa beren kerametini, şoňa beren derejetini içinde sygmany şoňa hesadet etdiýär. Biz asmanyna awvelin hesadet eden şol iblis aleyhillânedir ki, özüňiz bilýäňiz, ol şeytan bolup Hudaýyň rahmetinden we nigmetinden daşa düşýär. Amma dünýäň ýüzünde de awvelin gunahy ki yer ýüzünde anjam bolupdyr şu hesadet, görüpçilik. Hani hiç bir qatli bolmaka yer ýüzünde, hiç bir zinaý, hiç bir aragysmy, hiç bir gıybet, hiç bir günah bolmaka awvelin günah hesadet. O da näzire Adam peýgamberiň Qabil diýen oglundan dörüýär. Onda Qiyqa suratynda aýdyp geçelim gurrunlaryny Adam aleyhissalatu vesselamyň ekil oglunlary känmişdik. Hatta 20 däne ekil sagasy barmışdyk, dogolu. Kullen 40 dänedan oglan uşagy bolýar. Her bir ekil sagasy, her bir dogolu bolýan bir däne ogulmuşdyk, bir däne qyýdymyşdyk. Bir däne erkek, bir däne qyýd dogýamyşdyk hemişe. Onun bula ulalıyarlar, Hudaý Taala tarapdan emir gelýär ki, ey Adam, sen şu oglanlaryny ekil sagylary bir-birine jüfle. Meselem bir iki däne doguluny, gel o bir iki däne dogulu bilen jüfle. Muň gydyn oňa ber, oň gydyn muňa ber. Şeýtdir taýinki nesil köbersin, taýinki adamyň nesli başlasyn diýär. Hudaý Taala Adam peýgambere buyurýar. Şonda Adam aleyhissalamyň ilk ulukun ogly Qabilmişdir. Ve öz dogulusi ekidi iklima. Buna iki däne dogulu. Qabil bilen iklima. Ondan kişik ki 2 ýaş kişikmişdir. Ona Habil bilen Liyuza diye iki däne ekid bulada. Hudaýyň fermany bilen Qabil'in ayarlygyny iklimi Habil almaly bolýar we Habil'in ayarlygyny Liyuzany da Qabil almaly bolýar. Ýöne çünki Qabil bilen iklima cennetin däne mewelerinden, cennetin rahatlarından dünya gelen oglan bolan soň, amma Habil dünyada, dünýä misinäki rahatly bilen dünya gelen soň, ol Qabil bilen iklima beter owadanmışdyklar. Onuň Qabil bu owadan meselem iklima öz ayarlygyny Habil'e berjek däl bolupdyr. Habil'e indi bermeli de Hudaý Taalaň emri şo. Amma hisadet edipdir, görüpçilik edipdir. Men näzir bereýin ony berjek däl many durupdyr. Onam şeýdip de Hudaý Taalaň nädir olakon länet ýaçar bolýar. Biz hisadet diýen işi musulman dogalla bir haram iş ki türkmen ona dogonyň dyrnagyny ösenine qyynanmaga diýerler, şe hisadet diýenler. İşi onu oti badary qawlu oti muameleti ýa-da zenanalar içinde gelýär eltifi, boýdoşy oglanlaryň gaw terbiýet berýär, ýa namazyny aqsamlamışdyk, ýa hijaby gawmışdyk, ahlaky gawmışdyk, şoňa hisadet etmek bir haram işlen berdir. Hisadet mawratdan bir awadan hekayet we gurrunda aýdýarlar. Bir kiçiňräk itleň agdyna bir sümk barmışdyk. Kiçiňräk it öz agdyna sümkü barmışdyk. Şol sümkü däni oýnaşdyryp, şonu ýalap, şonu iýjek bolup, şu formada pulasa oýnap ýören. Onam şon oýnap duranda bir olokorrak itde görüpdir şonu. Görse, kiçik it oň agdyna sümk bar, keýf edip oýnap ýa, bir hasudi edipdir olokon itini, hesadet edipdir. Onam şondan barakany dof olup,
Ulasa öz doğru bilen küçük itinden ağdından sünkü alıp gidiveripdir. Şeydip de enne hesadet ettiği halini şu it. Onam şeydip ağdını alıp barya bir köfreğin üstünden geçip gidipdir bir. Bir polun üstünden, köfreğin üstünden. Köfreğin üstünden geçip baryanmağa aşağını bir gözleyipdir. Suyu göze aşağıda da aynı hu ödeyalık bir it ağdında da sünk bağ olmalı. Ay menden başka hiç kim sünk götürmeli deyip ona da hesadet edip men onqinni alaynip ödüm şu köfreden aşağı oklaptır ha. Şondan palçıllap bar suya düşüptür. Ne it bar ne sünk bar. Ola öz eksemiştik ki suya yani suya özlerinde öz ekse görünüyor da. Öz eksine başka bir it mıqa deyip hasutçılık edip, görüpçülük edip özüm suya oklap aytam ağzının eki sünkünü ellenmektir diye da. Onun biz hesadetin hiç bir peydası yok. Fakat sen özüne bir kaybı uslu getirdin, asabın hurd ettin, fakat öz içine karalttığın oluyor ve başka hiçbir peydayı yoktur Müslüman doğalla. Biz bir doğanımızın qav olup parmağına biz hesadet etmeyelim. Yöne eğer qıbte etsek, qıbte iyisek onun işgali yoktur ha. Qıbte deyip de bir zat var, o neyme? Hesadet diyene şiforum, vaktiki görüyen doğanın işi onu oti, bağları qav olup oti, ya her bir taraftan hulasa qavluğu bağ, hesadet diyene vakt şonuna bolmasat da şoratla, işi olmasat da şonun deymek, biz bunu hesadet diyerler. Ama qıbte neyme? Deyme onunla da bolsun, yana vakt menne de bolsa da şo, menin de işim olsa da, ya menne şu dosyalıq mescitlere gelip bilsem de, menne şol boydaşım yalıq hesabımı raayet edebilsem de, ahlakım qav bolsattı da deyip de, menki de şeyle bolsun demek onun işgali yok ha, ona qıbte diyerler. Ki Peygamberimiz da bir hadisinde ayet ya, el-mu'minu yagbitu vel-munafiqu yahsudu. İmanı ba adam, mu'min adam gıbte eder, yönü münafıktır hasutçuluk etyen, görüpçülük etyen, vak şonda bolmasattı da, şon işi olmasattı da diyen, ol mu'min değildir de münafık ve imanı yok adamdır deyiptir Peygamberimiz. Hudayi Teala Sure-i Felak'ta 4 zadın şerrinden pənah talep etmegini öz peygamberine ve peygamberin ümmetine emretti. Sen ayt ki Felak'ın eyyesi olan, dan atma vaktin eyyesi olan Hudayi Teala'ga pənah talep ettiyen, hemme yaradılan zadın şerrinden ve gizan karanqılığından ve cadugörlüğün şerrinden ve dörtlenzifi hasudun şerrinden, görüpçülük ettiyenin şerrinden. Bu da inni Sure-i Felak'ın tefsiri oldu. Inni geçer Sure-i İhlas'ın tefsirine. Harişan bir Sure-i İhlas'ı tilavet edip verdim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahul azim. Selamet bol. Sure-i İhlas bir qiysa suralardan öde de Mekke'de nazil olan suralardan biri. 4 ayetten teşkil olupdur. Adına da Sure-i İhlas diyerler. Peygamberimiz Mekke'de gelip veren vaktlarına şonda da yani vahiy oluyor, bir nazil oluyor. Bir gün Peygamberimiz Mekke'de vaktında kafirlerken, şikence veriyerlerken, eziyet veriyerler Peygamberimize. Ki tebbetin gurrunlarına da inşallah onu kamilen aydar. Şonda bir neyse müşrikler, bir neyse kafirler da yani uyuşup geliptirler Peygamberimizin yanına. Peygamberimize aydıptırlar. Şakatta asana ve sebebte alihatina ve halefte dine abaike. Ey Muhammed deyiptirler, yani kafirler sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sen yani bizim kudretimizi elimizden alıp var yani, bizim esağımızı dövdün, bizim hudaylarımızı da yani, bizim botlarımızı ağaç diyen, daş diyen, bunları sevgiyen, bir de öz atan dinini sen terk ediyorsun, sen atalan da şu botu huday dik geçtiler, sen ne edip buna huday demeyen?
Fe in kunte fagiran agneynake diptirler. Gav dikkat edin. Ey Muhammed diptirler. Eğer sen garip bolsan biz seni bay ediliptirler. Kan mal vereli. Ve in kunte meznunen daveynake diptirler. Eğer sen değerli olan bolsan kellem doğru değerli olsa biz sana dava edelim, sen derman bereliptirler. Ve in havayte imra'aten zavvajnakaha. Ha birini alasın geliyen biz şonu sana alıp bereliptirler. Yönüp edip duran işlerinden el çek diptirler. Näme Hudaý dipýän? Şu bot bada bilen Hudaýymyz diptirler. Şonda Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Lastu bi fagirin ve la meznunin ve la havaytu imra'aten." Men näme değerli de değil, men fagir de değil. Ya bir zenanany aljak bolup öýlenjek de bolup ýörama. Ýöne dogurdan men Hudaý Taalanyň ilseti we peýgamberi sizi botperestlikden Hudaperestliğe çykarjak bolýan. Men şoňa üçin gelip otyndypdyr. Hatta başga rivayetde var ki peýgamberimiz jogap berende aýdypdyr: "Bir moga güni däni men sag elme berseňiz, ayı sol elme berseňiz, yani şu gorum kudret berseňiz, onu da men şu dawatymdan el çekjek dälipdir peýgamberimiz." Onam şonda kafirler gaýdypdyrlar. Soňra ýene de gelip sorapdyrlar: "Ey Muhammed, sen Hudaý diýen, şu Hudaýyň nä forum, nä ziradatdan bejerigli? Aýa gyzyldan nä kümüşden mi?" diýip sorapdyrlar. Çünki olaň botlary agaçdan, ulasa daşdan, gyzyldan, kümüşden de bejerýärlemişdik baý adamlar, öz botlaryny. Onam sen däni Hudaýyň näme? Aýa gyzyldan nä kümüşden mi diýip sorapdyrlar. Şonda Peygamberimiz näme diýeceğini bilmändiğin wagtynda Hudaý Taala tarapdan şu sure-i İhlas nazil bolupdyr. Ki "Kul huvallahu ahad." Aýsen ey peýgamber, huvallahu ahad. Şol Hudaý Taala birdir. Hudaý Taala ahaddir, yeganadyr. Onuň taýy şeriki de ýokdur. Allahus samed. Ve ol Hudaý Taala hemme zatlardan biniyazdır. Hudaý Taala hiç zata muhtaç değildir. Lem yelid ve lem yulad. Lem yelid dediği Hudaý Taalanyň oglan uşağı yok. Hudaý Taala doğurmaya. Ve lem yulad ve hiç kimden de doğmapdyr Hudaý Taala. Enataty yok diýdi aýtşolara. Ve lem yekul lehu kufuwan ahad. Ve şu Hudaýyň hiç bir taýy, hiç bir kufuy we şoňa deň boljak hiç zat ýokdur diýdi aýtşolara diýipdir Peýgamberimiz. Ha, indi şu terjemesi boldy. Bu suranyň adyna Sure-i İhlas diýip ad beripdirler. Näme diýip? Ýa-ni geçen hepdeler meselem Sure-i Felak bady, Sure-i Nas bady, her bir suranyň bir ady bady. Ve ad takılmaşynda bir münasebet bar. Indi şu Sure-i İhlas diýip ad takypdyrlar. Näme diýip? Çünki her kim şu surany okuysa, onun terjemesini bilse, manasyny düşünse, Hudaý Taalanyň yeganadygyny, birdigini bilip de we Hudaý Taala hiç zata muhtaç däl, bini ýazdygyny bilse, bende öz Hudaýyny ihlasy köpeler diýdigi. Her kim şu surany bilse, manasyny düşünse, öz Hudaýyny ihlasy köpeler diýdigi. Şo sebäpli şu sura İhlas diýip ad takypdyrlar. Indi İhlas mawratdanna bir-iki däne awadan hekayet ki Nuzhatul Mezalis diýen kitapdan ýazyp aldyk. Şonu aýdyp eşdirelim. Musulman dogalla her bir emelimizi, her bir etýän işimizi Hudaý Taalaň ýolunda, diniň ýolunda qadam artýar, rahmet çekýär, şonu ihlas bilen edelim. Halysan Hudaý üçin edelim. Onda riya bolmasyn. Onda da ýani şöhret kazanma bolmasyn. Meselen siz tuwelemeşiz kilasy da ýani dair etjek bolup azyp hadim bolup otyňyz. Azyp kilasy dair edip otyňyz, emma şu zadyňyzda ihlas bolsyn. İhlas bolsa hükmen maksada yetmelidirsiňiz. Hiç mawum bunda riya üçin bolmasyn, ya şöhret kazaneli, ad kazaneli, yo o atly bolmasyn. Eger ihlasyň bolsa, hükmen maksadyna yetmeli. Türkmen näme diýär? Niyetli guş Ka'ba yetmiş diýär.
niyetin doğru olsa, ihlasın kamil olsa, hükmen Kabe'ne öz maksadına yetmeli. Bir gün bir ovada sofişan mamıştık. Heyvere Hudaýyň ibadeti bilen meşgul, 5 wagt namazy mescidde şeýle ibadet bilen geçirip ýören bu sofişana habar beripdirler. Ay sofişan falan ovada bir bağ var olmaly. Heyvere olokon beýik bağ. Owanyň adamsy da şoňa ibadet etýärler. Owanyň adamsy şoňa secde etýärler, şoňa çokunýarlar. Şoňa Hudaý diýärler diýip bu sofişana habar beripdirler. Gaw dikkat edin. Bu sofişanla ve o sıra olsa näme dip men o bağı yıkmayın diýip eline paltar uğrapdyr. Bayet hemme insanlar bir Hudaýa yegana we wahid bolan Hudaý we hemme zatdan biniyat bolan Hudaý şoňa ibadet etmeli. Näme dip bir bağı ibadet etýärler, şoňa çokunýarlar diýip eline paltar uğrapdyr şondan gaharlanyp. Men şu bağı aýyrmalydyr. Ýolda barýan moga iblis çykypdyr. İbliske hemmeni tanıydık geçende rahatlarda, bernamalarda şeytan evine çıkıptır, hay sofişan nerik baryan diptir. Onunla anarka ovada şöyle bir bağ var diýeşdim. Har ona secde edip namaz okuyan bolmaly. Men şonu yani yıkıp ayırzak diptir. Çapıp ayırzak şonu diýibinden diptir. İblis diptir, sen näme işin maşa bilen diptir. Sana näme ziýany bar şonu diptir. Diýme ibadet etsin ne da diptir. Her kim bir Hudaý diye olan Hudaý şu da näme sen näme dip ona dehalet etdiň dipdir. Sofişan dipdir men bilemek dipdir. Hemme adam baýat bir Hudaýa ibadet etmeli, ondan başga hiç bir Hudaý ýok dipdir. Eger şu Hudaý bolsa men şonu ýykyp aýyrzak dipdir şu bagy. İblis dipdir onna o bagy ýykjak bolsaň, öňsek meni ýykarsyň, meni ýykybilmeseň bagy ýykybilmersiň dipdir. Eger men üstünden geçibilsem gidip bağı yıkıbilersin, meni verecek dersen dipdir. Şondan bulad yani iblis bilen ýa sofişan bir görüşipdirler. Hay tutatyp bolupdyrlar bilen sofişan yani hay bir ýokary kaldyryp iblisi aşagda yani ya gatdan gurupdyr zerbe bilen ýykypdyr iblisi. Şonda iblis dipdir hay sofişan meni ýykdyň dipdir. Bağı da gitsen ýykybilersin dipdir. Ýöne bir maslahatym bar. O da näme? Sen bir garyb adam dipdir. Hiç tadyň ýok, ne bir ekrançylyň bar, ne bir malyň bar. Sen git öz işiň bilen bol dipdir. Men her gece gecelikde senin düşen aşağında bir 2 dinar pul goýaýyn dipdir. Indi wada pul bar daha. Men sana her gece 2 dinar pul goýaýyn, sen şoňa kefaýet et, ona bilen ne işiň bolmasyn dipdir. Sofişanla fikir etip durýar, dogry aýtýan. Men hop ibadetim bilen bolup ýöreýin, 2 dinarym alyp ýöreýin ne dipdir. Şondan bir ýygyna gaýtypdyr sofişan, bagy ýykmasa da bolupdyr. Şondan näni gije ýatýa, erti turýa, ýatsagynyň aşagyndan 2 dinar çykýar. Erti akşamda şeýle ýatýa, erti turýa, ýatsagynyň aşagyndan 2 dinar bar. Üçlenji gije turýa, ýatsagyny galdyrýa, görse hiç zat ýok. Düşegini aldırıya gördü hiç saat yok. Kakıştırıya yoran düşegini hiç saat çıkmaya. Hay o şeytan men ağırlap durup deyip yine paltasından uğraya men şu bağı yıkacak deyip. Sonra yine iblis çıkıyor. Hay sofişan erik var ya onda şu bağı yıkmana var ya ne? Onun meni yıkıbilmesen bağı yıkıbilmersin diye. Sonra yine de yon küfeyi alıp görüş tutuyorlar. Bu taraf iblis min kaldırıp da yani uğraya yere yıkıya sofişanı. Sofişan ya näzir oldum men geçen hafta seni yıkıptım. Bir hafta yıkma verdi dursun özüm yıkıldımda ne form boldy dipdir. Onda iblis dipdir sen geçen hafta waqian halis Hudaý üçin barýadym. Ihlasın kamilli öwüňde dagly da durjak bolsa erimelli o dagly sen ihlasyň bilen dipdir. Emma bu matbarsın 2 tane dinar üçin barýan, pul üçin barýan. Indi sen hiç kimi yıkıp bilmersin ihlasın kamil diýerlikdir. Ben son aýdyşyna göre bir ihlasymyzy kamil etmeli. Niyetimizi halis etmeli. Wakan Hudaý üçin etmeli. Her bir işimizde, okuyan namazımızda, ya din diyanet yoluna çekýän zähmetimizde, ya ayalla walla ajyp hesaply bolup gelýärler, namaz okuýarlar, öz hesabynda we namazynda we ibadetinde halis Hudaý üçin etsin ki olakon maksatlarına yetip biler inşallah. Ve yine ikilenci
İhlas Murat'ta görürüm. 4-nji halife olan Hazreti Ali kerramallahu taala veçheh, Ali radıyallahu taala an, şol hilafet wagtynda bir gün şeýle mescidde oturanmışdyk. Onun başka bir çarwara bir adam mescide girip de 2 rekat namaz okypdyr. Gaw dikkat edin. 2 rekat namaz özünde basımlyk bilen, çalasymlyk bilen, rukuzy näme, secdesi näme, pazır raga bir 2 rekat namaz okypdyr. Okuyakan çıkıp gitsek bolupdyr. Şonda Hazreti Ali elinde de bir dürresi varmışdyk, bir şallagy, hilafet etýän wagtynda. Şallagyny uzatypdyr, bar ýamaşga okuy namazyň diýipdir. Bu näme okuýanyň diýipdir. Namaz boljakmyşyndan da bir eňil turup däne, rukun näme, secden näme diýip däl, bar owadan etdi okuy namazyň diýipdir. Şondan ýanky çarwa ýene öwürlip hawluk manjyk 2 rekat ýene azawel namaz okypdyr. Rukusyny, secdesini kamil ýerine ýetirip okypdyr. Okuyup bolup ýene de gidip mescitten çykyp barýan mawa Hazreti Ali diýipdir, "Ha" diýipdir. "Şu namazyň gowulym ýa öňkü namazyň" diýipdir. "Buma azyp bir hawluk manjyk okuýdum. Şu sawaby kendirmi ýa öňkü sawaby kendirmi" diýipdir. Onda ol çarwa näme diýipdir? Onda men öňkü namazynyň sawaby kendirdir. "Öňkü bow" diýipdir. O näme diýip? Çünkü öňküm her näme bolsa da, her form çalasym bolly, pasar-puzarrak bolly, her form bolsa da Hudaý üçin okuýpdym. Amma ikilenjim, gowy okuyan bolsam da sen şallagyň üçin okuýdym, Hudaý üçin dälmi diýipdir. Biz öňküm bowdy diýipdir. Öňküde ihlas bar, halis Hudaý üçin etme bar. Amma ikilenjide men sen şallagyňdan, sen dürräňden gorkup däni, assadan ýuwaşdan okuýdym diýipdir. Oň peýdasy ýok diýipdir. Şoň aýdyşýala, biz her bir işimizi Allah Celle Celaluhu'nun özü üçün halis etsek beter savaby kendir. Suranyň öz içindäki ayetleriniň gurrumy Kul huvallahu ahad. Aytsan ey Muhammed sallallahu taala aleyhi ve sellem, huvallahu ahad. Şol Hudaý taala ahaddir, birdir, yeganadyr dedi. Allahu samad. Ve şol Hudaý taala biniyazdır. Hiç zada muhtaç değildir. Öňsäge şunu bileýin, ahad bilen samad Hudaý taalaň sıfatlarynyň biri, atlarynyň biri. Ve Kur'anyň başdan ayagyna hiç ýerde bir ahad bilen samad ki Hudaýyň sıfaty bolsun, şo gelmäpdir. Faqat şu sure-i İhlasyň içinde bar. Ahad bir de samad faqat şu kul huvallahu ahad'ın içinde bar. Başka hiç ýerde ahad bilen samad Hudaý taalaň sıfaty bolup gelmäpdir diýerler. Bir de ahad, wahid, ikisi bir diýdigi. Ahad da bir diýdigi, wahid da bir diýdigi. Amma ýene wahid diýmekden ahad diýmek gawy. Näme diýip? Son ahad diýdigi faqat bir. Amma wahid diýdigi birlenji diýdigi. Ol sanyň içine gelýär. Onuň sen birlenji diýsen, ikilenji, üçlenji hany diýip sual edecek. Hudaý taalaga biz ahad diýmeli. Kul huvallahu ahad, Hudaý taala birdir. Biz wahid diýmekden ahad diýmek awdarrak. 3-nji ayetde lem yelid we lem yulad. Hudaý taala oglan uşagy ýok, dogurmaya we lem yulad özü de bir enatydan dogmady, enatat we ýok. Bu tarapda bir sual gelýär. Näme diýip öňsek, Hudaý taalaň enaty ýok diýip, ondan sonra oglan uşagy ýok diýmedi. Her kimin öňsek boljak bolsa enaty bolmaly, ondan sonra oglan uşak bolmaly. Hudaý taalaň biz näfi etsek bolsam öňsek, Hudaý taalaň enaty ýok diýmeli, ondan sonra oglan uşagy ýok diýmeli. Amma bu Hudaý taala Kur'anda näme format aýtdy? Hudaýyň oglan uşagy ýok we enaty ýok dedi. Son Hudaý taalaň enaty bar diýen hiç bir insany ahady ýok. Müşrik bolsun, kafir bolsun, munafyk bolsun, Hudaý taalaň enaty bar diýen millet ýok. Amma Hudaý taalaň ogly bar diýen millet bar. Meselem Araplaryň müşrikleri, butperestler, şolar näme diýerlermişdik? El-melâiketu benatullah. Ferişteler Hudaýyň gyzy diýerlermişdik, müşrikler. Ya Yahudiler aýtýarlarmışdyk, Uzayr ibnullah. Uzayr Hudaýyň ogly diýermişdik, Uzayr peýgamber. We ya Mesihiler, Nesraniler aýtýarlar, El-Mesih ibnullah. Mesih, İsa Mesih Hudaýyň ogly diýerlermişdik. Bularsa
Hudaýyň ogly qydy ba diýenle ba. Amma Hudaýyň enataty ba diýen hiç bir ferqi ýok. Şo sebepli öňçek ähem we muhim bolan ragyny öňçek inkar etmeli. Ki öňçek aýtmaly lem yelid. Hudaý Taalaň oglan uşagy ýokdur. Ferişte diýen, Uzeyr diýen, İsa Mesih diýen ola Hudaýyň ogly däldir diýip öňçek muhim ragyny Hudaý inkar etdi. We lem yulad we hemme kişiň boyun alýan zady. Onda da men aýdaýyn diýipdir Hudaý Taala we men enatam da ýokdur. We lem yulad men hiç kimden doğrulmadım diýipdir Hudaý Taala. Hiç kimden doğmadım. Ve lem yekul lehu kufuwan ahad ve bolmady Hudaý Taala üçin bir tay, bir meňzeş we şoňa şerik hiç kim ýokdur. Onuň gudratyna, onuň azamatyna hiç kim şerik däldir. Amma geleliň be Sure-i İhlasyň fazailiniň gurruna näme fazilatly wamy. Bir gün Rasulullah sallallahu taala aleyhi ve sellem minbere çıkıptır namaz okuyandan sonra sahabalaryna diýipdir: "Hay sahabalarym, oturun, men Kur'anyň 3-den birinden size okuyup berjek" diýipdir. Kur'anyň 3-den birini size tilawat edip berjek diýipdir. Şonda bir näçe sahabalara oturupdyrlar, bir näçelerde hop hawlukmaşlar, 3-den birde awaza heýre wagtymyz kanalar diýip çykyp giden bolupdyr. Peygamberimiz şeýle minberde oturup da Kur'anyň 3-den birini okuyup berjek diýip fakat Sure-i İhlas okuyup berdi. Kul huvallahu ahad okuyup berdi. Ahirinde sadakallahu azim diýen hany minberden aşağı düşüpdir. Sahabalar sorapdyrlar: "Ya Resulullah, sen bize Kur'anyň 3-den birini okuyup berjek diýdin. Hani ise faqat kul huvallahu ahad okuyup berdin ki bize" diýipdirler. Şonda Peygamberimiz aýdypdyr: "Şu kul huvallahu ahad Kur'anyň 3-den biridir. 3-den biri ýalyk sogaby we menzileti we derejeti bardyr" diýipdir. Her kim kul huvallahu ahad birje defa okuydy, Kur'anyň 3-den birini okuyan ýalyk diýipdir. Men şonu size düşündirjek bolýan diýipdir. Biz kul huvallahu ahadyn şuzra fazilat eken. Birje defa okuýdyň, 10 para Kur'an okuyan ýalyk sogaby bardyr. Amma ikilenji fazilat Peygamberimiz sallallahu taala aleyhi ve sellem bir gün ummahatul mu'minin bolan Peygamberimizin zenalary tamamen mu'min musulmanyň we beşeriýetiň däni enesi diýip aýdylýar. Bizim enemiz bolan Hazreti Bibi Aýşa radiyallahu taala anha. Şoňa däni gize aýdypdyr: "La tanami hatta ta'mali arba'ata aşya." Hay Bibi Aýşa diýipdir: "Gize düşewe giýrende ýatjakmagan, uqa girme, yatma ta 4 işi kılyansan" diýipdir. 4 işi et, ondan sonra uqa gir, ondan sonra yat diýipdir. O da näme 4 tane iş? Öňçäge bir Kur'any okuyda çyk diýipdir. Evvelen ahyryna Kur'an bir tilawat et diýipdir. Kur'any okuyma, anna yatama, okuyup girama diýipdir. Bir de Peygamberlaryň hemmesini Kıyamet gün sana şefaat berýän aýlandyrdy ýa. Bir zady etki kıyamet gün Peygamberler sana şefa berjek bolsun. Şonu et de ýat diýipdir. Üçlenjesi hemme musulmanlary, ötün musulmanlar, geljek musulmanlar hemmesini razy et de ýat. Özüňi däni şoladan razy et de ýat. Ve dörtlenjesi gitti Beytullah bir hacet, bir umret, ondan sonra yat diýipdir. Şolar aýdakan Peygamberimiz namazda durupdyr. Şondan enemiz beýwaşy heyran galypdyr, fikirde galypdyr we sen düşewe girip ýatandan sonra indi ukyp girjek, şomogun näzire bir däne Kur'any kamil çykyp bolar diýipdir. Näzire hemme Peygamberleriň şefaatini islap bolar. Hemme musulmanlary däne razy etip bolar. Ya hac edip, umre edip ýatjakmagan näzire bolar hadip fikirde galypdyr. Peygamberimiz namaz okuyup bolandan sonra barakany sorapdyr: "Ya Resulullah, bu aýtýan işlerini kim başarjak? Mene başarmaýan" diýipdir. Peygamberimiz fetabassama Rasulullah sallallahu taala aleyhi ve sellem. Peygamberimiz bir ýyl jarapdyr şomoga. Gülüpdir. Onam aýdypdyr: "Ýok, meniň aýtýanym Kur'any okuyda töketdiýanim, ýani ýatmagyndan öňçe 3 kerrat, 3 gezek kul huvallahu ahad okuýdydygyň. Kul huvallahu ahad
bir gedek okuydun Kur'an'ın 10 parasını 3'ten birini okuyduğun dedik da. 3 gedek okuy, Kur'an'ın evvelinden ahir okuyan yalak sana sogap ba yatmağından sonra hükmen şu 3 tane okuy da yat deyiptir. Onun ikilenci de hemme peygamberleri kıyamet gün özüne şefaat etyen aylandır diyenim bir salavat ayt bil peygamberlere deyiptir. Salavat da bilýäňiz namazın içindäki Allahumme salli ala, Allahumme barik ala bir şolar okuy da yat, şolar okuydan biz peygamberler kıyamet gün sana şafidir. Sen günahını däni mağfiret ettirir Hudaý Taaladan dilap alar deyipdir. Bir de hemme musulmanlar razı et diýenim, şu musulmanlaryň hemme jygynyň haýryna bir dua et deyipdir. Hudaý Taaladan şolan günahlarının afw bolmagyna, mağfiret bolmagyna Hudaýdan dile bir istigfar et şolan tarapyndan. O da beter gaw istigfar namazyň içindäki Allahumme mağfirli hemmemiziň de bilýänimiz. Bir Allahumme mağfirliğini okuy, Allah'ın mağfirliğinin içinde bar Hudaýa hemme musulmanlaryň günahyny geçdiýdigiň bolýar da, ötenle, inni geljekle, dirle, ölüle hemmesiniň günahyny geçdiýdigiň Allah'ın mağfirliğinin içindäki edilýän dua. Şonu okuy, hemme musulmanlar senden razı bolar deyipdir Peygamberimiz. Bir de dörtlenjisi bir hac et diýenim, bir umre et diýenim, nagat oljan, nagat insana peýda, fakat bir jegede Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Şunu bir jegede aýt, sen umre we hac etdik sogabyň bardyr deyipdir. Hemmemiz de bilýän zat. Bir de Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber. Şular goşup aýtmaly. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bir jegede hac aýtsaň hac etdiň we umre etdiň sogaby bardyr deyipdir Peygamberimiz. Biz munna azap bir olsa musulman adamın goýmany etmeli işlerindendir. Üçüncüde Kul huvallahu'nun faziletlerinden bir adam munna İmam Fakhrur Razi öz tefsiri kebirine getirýär. Gize yatanna öz uquzunna diýişinde däni şu Kul huvallahu ahad okuysa şoň tabiri näme? Sen hay okuýansyna diýişinde Kul huvallahu okuýan. Şoň tabiri bira şol adam ahir deminde iman bilen geçýäniň alamati diýipdir musulman dogalla. Bir de şol adam Hudaý Taalaň zikrine kän meşgul boljak. Yani şondan alamat tabiri şo. Hudaýyň muhabbetine, işkyna kän ýerjek, zikrine kän oturjak. Aýal olan uşagynyň kän ýerine düşjek däl, kän ola bilen meşgul boljak däl, we bir de mustajabut da'wa boljak şol adam. Her kim diýişinde Kul huvallahu ahad okuysa şol adam mustajabut da'wa. Yani dualary kabul bolmaly. Näme Hudaý Taaladan islese, şonuň islebi berilmeli. Wagan olakan oljaratlar. Dörtlenjisi An Abdullah ibn Shakhir radıyallahu ta'ala an قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ قل هو الله أحد في مرضه الذي يموت فيه لم يفتن في قبره إلى آخر الحديث رواه الطبراني. Peygamberimizin sahabalarının biri Abdullah bin Shakhir şol rivayet etdiýär. Peygamberimiz bir gün aýdypdyr. Her kim öljek wagtynda, hay ölüm düşeginde ýatanna, hay inna öljek diýipden adam bir hemme kişiň bir öwünde bagda ölüm düşeginde ýatanna şomaga agdyna getirip de bir gedek Kul huvallahu ahad okuyup bilse, Kul huvallahu ahad Sure-i İhlasy okuyup bilse, şoňa 3 tane fazilet bar diýipdir. Birisi lem yuften fi kabrih. Kabrynda azap ýok diýipdir. Kabrynda zecir ýok. Ferişteler bir azap berjek ki hemmeňiz eşdiýändirsiň kabryn azabyny, şu bendäge şu kabryn azaby ýok diýipdir. İkilenjisi ve amina min zagtati kabri. Kabrın yani bir darçılığından, kabrın bir qışşağından ol emin diýipdir. Her bir adam girse kabr bir qısya diýär şonu. Hatta kafir bolsa, günahı kän bolsa, kabr şunu bigatry qısya ki kafirgalar jelep bir-birine girişip gitýär adamın kabrynysynda. Şu formda yani kabr qışşa. Amma her kim merede mawtuna Kul huvallahu okuyup bilse şondan emin. Kabr onu qısanna
eyne bu bir näne öz oğlunu kucağına alıp kısışıyalı kabır yuvaşlık bilen kışlık diye. Üçlencesine kıyamet gün bolanna halk sırat köprünün üstünden geçibilmeli daha da feryat tutulmagan bu adamı ferişteli den öz ayetinden mindirip sırat köprüden geçirip koyverecekler diye. Şu faziletler var. Beşlencesi yana bir iki tane kaldı onu aydıp esireylen. Düzlemiştik. Mesela düzlemiştiğimiz imana hiç tat yok. Azıcık tuz. Ya da suza tuz. Susuzluktan kanmana su yok. Şomova. Az adamı doyuracak bolsan, susuz adamı kandıracak bolsan şoňa kul huvallahu okuyamaly. Şol adam özü kul huvallahu ahad ihlas bilen okuysa açlygyndan doyur, susuzlygynyň kanar depdir ulamalar. Biz bir imtihan etip göramaly ha. Bu aýtýanlarymyzda öňkiýalyk ihlas gerek ha. Hükmen bolar diýmeli. Hükmen de imtihan etden gören. Az wagtyňyzda ya suzap duran wagtyňyzda düzde su ýok, çörek ýok, şonda kul huvallahu ahad ihlas bilen okuysaňyz, şol azy doýurar we susuzlygy kandyrar depdir. Altıncısı Peygamberimiz Tebuk diýen urşunda gelip görmüşdik. Ahiren faziletde gulazyn. Tebuk diýen urşunda gelip gören wagtynda Medineden näme bir aýlyk taşlygy bar. Şonda bir günnäni kullan tutulupdyr. Hawa qaranky bolup turan bolmaly. Peygamberimiz heyran alypdyr we bugün näme gün tutulýar, näme bolan ka, näme ittifak düşen ka. Şondan Peygamberimize Cebrail emin gelipdir ýanyna, Cebrail ferişte. Aýdypdyr ya Resulullah, Medine'de sen sahabadan beri dünýadan geçti. Dünýadan geçti, fawt etdi, öldü. Şoň cenazasyna däni asmanyň ferişteli däni aşağı düşüp gelýär diýär. Şol sahaba öldü, şoň cenazasyna şereket etjek diýip näsaha müň ferişte ýokardan aşağı inip gelýärler. Onun bola çoňky kanatyny asypda uçup gelýärler, günüň öwüni şola tutup oturýarlar diýipdir. Bizer ferişte kän bolmaly. Şol adamatly günüň öwüni kanatlary bilen tutup, şo hormat bilen etip düşüp gelýän bolmalylar. Onun Peygamberimiz diýipdir, "Wa o sahabanyň näme etýän işi bar? Kim şulara müňha ferişte onun cenazasyna şereket etjek diýip gelip oturýarlar. Munyň näme etýän sogaby bar diýip Peygamberimiz sorapdyr." Şonda Cebrail emin diýipdir, ol adam hemişe kul huvallahu ahad okuyadi. Yatsa da, tursa da, öýüne girenler, çıkanlar hemişe ağzındaki kul huvallahu ahaddi. Şo kul huvallahu ahadın fazileti üsün şumat ferişteler gelip diýär. Onun kudret bilen Peygamberimiz Cebrail Emin'den dilýär ki men şol cenaza yetişjek diýär. Cebrail Emin bir kanaty ýere vuranna Peygamberimiz şo Tebuk'dan birden Medine ýakynlanýar. Şondan ol sahaban ýerinde durup cenaza okuyýar. Peygamberimiz ýerin gözlerine näsaha sep ferişteden bolmaly, her sepde de 70 000 ferişte duran bolmaly. Şeýdipde şo sahaban cenazasyny okypdyrlar. Fakat şo sahaban etýän işi, gowlugy şo kul huvallahu ahad kän okuýanmyşdyk. Biz wagan bolsa hemmemizin de başarýan zatymyz okuýbermeli, ihlas edip öýde, maşynda, ýolda, dagda, çoğullyk edip ýaşbykar okuýun şu jara gowlatlary. Sizden şonýalyk faziletden daşdy aldyrsynız. Karınjik Nadar ahunda Aqla bilen Bender'in arasyndaky oğlan biri, şonna bizim köne taksirlerimizin biri Nadar ahun Mahiri diýerler. Allah rahmet etsin ol ustady buzurgbary. Şol bir günnäni eline tesbih alyp, şu borum tesbih tanap durmuş. Şonna bir zorapdyr, tahdiljan depdir, tesbihini kän çekýäňiz, siz näme sanýaňyz, näme zikir etýäňiz depdir. Gowy dikkat edin. Ol takdir, ol buzurgvar aýdypdyr, Nadar ahun takdir Mahiri. Ay günde bir müň dänizi kul huvallahu okuýan aýdypdyr. Özden muny ol takdirligi bilen, o dersiniň känligi bilen günde müň däni kul huvallahu okuýanmyşdyr. Amma aýdanma günde bir müň dänizi kul huvallahu okuýan aýdýan bolmaly. Bizim de başaracaklarımız okuýaýan tesbih alyp, ýolda da bolsak, maşynda da bolsak, her ýerde de bolsa
ya ayalla valla nahar bişiroti, oğlan saklavoti, hükmen şu kul huvallahu okuy otursun. Ve ahirki gurrun öder şu yakınlıkta da yani bolan gurrundan biri ne kadar bir ulu iftihar Qızıllı diyen ovada ke Kürt bilen Aqalan arasında Kürt diyen ovadan bir 2 kilometr aşağıya gittim. Qızıllı diyen bir ova var. Bu gurrundan bir näsewun gesena. Onun isinde bir yaşlı 70 yaşan 70 hordeyi yaşı Wağın Hudaýyň söýýän bendeler bolmalysam, oşuny ýalak etýän ibadetler bolmalysam, öýlen namazda giziňrak galyp, jamaatdan ýetişibilmäni şeýdip mescide baryp, öz öýlen namazyny okypdyr. O bende näme etýän fadylety badyny Hudaýa özi bilýär, namazyna dogry maňlaýyny ýerde goýup secdede ýatanmaga can beripdir, jany çykypdyr. Şu ittifak ýakynlykda Qızıllı diýen owada bolupdyr. Kürtden 2 kilometr aşağıda, Aqalan ýolunda. Muny ikinni Sofi adaçy gelýär, görse bir kawuşdu mescidin da eýwanyna we kim maka mescidde diýip gelip girip görýär, görse bir nefer secdede ýatyr. Şol ýaşly adam, 70 ýaşyndaky adam. Secdeden kalmaptır, bar görüpdir, gördi secdede yatanmaga jany çykypdyr diýe. Subhanallah, razakanallah. Hemmemde Hudaý Taala şunu ýalyk jan bermegi de ýani nesip etsin. Hemmemiz bir elhem 3 tane kul vallahu okuyalım. Bir gurrun galypdyr dogalla. Hademe dogalla bir deska alypdyrlar. Gaýtar ke CD-ni kän-känlen näli kopy edip de alybermeli. Onuň wagan bir gawy ýol ke dini tebliğ etmene. Gaw gurrunla aýdyly oty, işdili oty, öýde wenan dogalla eşitmene, başga owalarda hulasa goýulyp da eşitilip durmana wagan bir gawda her kim öz niyetinde şu dini tebliğ edeyin, men de bir kömekçi bolayın neyse, Abdullah Karişanları satışa vermeli, bir adacık pul veren, bir 3.000 tümen ya 4.000 tümen bilen näçe ha CD-ni size de raýat edip ihtiýaryňyzda goýjaklar. Sizinle olam her kim öz dostuňyz bolar, familiňiz bolar, garyndaşyňyz bolar, CD paýlajak bolsaňyz, şu Karişanları we hadimlere satışdaňyz, şola bilen hemkary etseňiz beter gaw bolar. Tafirli amin. Allahümme amin. Amin ya Allah. Ya Rabbel alemin. Amin ya Allah. Ya Rabbel alemin. Allahümme amin. Amin ya Rabbel alemin. Amin ya Allah. Allahümme amin. Amin. Berahmetike ya Erhamer Rahimin. Muvaffak ol.